Assalamu alaykum mehriban adamlar. Kahraman arkadamızın acayip kitaplarını, Türkmenin tarihini, edim ilimlerini, deyip desurlarını dünya yaymağına niyetlenen yılların vekil ve ahtışıqatlı gepleşimizin 10. tani tidin bilen. Gepleşimizin bu gedekki tanının mihmanları orta bizim meşhur aydımçılanmaz Selvi Tuvakkulucu ve hem Parakat Pürzaev. Gepleşimizin bu tani Aşgabat şehrinin Qarıquluyup köçüdünün uğruna yerleşen Hil Quruluşuk yazgılı binada geçiyor. Bir binada orta meşhur Bergpap hem de klub yerleşiyor. Elbette gepleşimizi yurdumuzda meşhur Akipler Video Stüdyosu yazgı ediyor. Akipleri. Akipler Video Stüdyo. Akşamalım lelen yadan bu hatım yalvaryan edim bağışlay beni gönlümden gitme yalnız yalvaryan edim bağışlay beni gönlümden gitme yalnız suratına yalvaryan edim bağışlay senin bilen duşum şanım yadımda senin bilen hoşlaşanım yadımda le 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 inni balma le le aygadağımda yalvaryan edim bağışlay beni inni bulma lelem
Varacak yerlerime varabilmedim. Aydek cemalini yar görebilmedim. Elim yatan varabilmedim. Yalvaryan mezidim, bağışlay beni. Elini yatan arabilmedim. Yalvaryan mezidim, bağışlay beni. Yalvaryan edim, bağışlay beni. Yalvaryan edim, bağışla beni. Berekeller. Tamam. Sağ olun. Sağ ol. Sağ ol artık. Ona näme Selvi Parahat gepleşige hoş geldiňiz. Hoş gördük. Sağ ol. Mehman adamlar ilki bilen mihmanlar hakynda gaýtgalsa maglumatlar ýetiň dikkatiniňe ýetireýin. Bizim meşgul aýdymçymyz Selvi Tuwaklyjyby 1987-nji ýylyň 20-nji fevralyny Aşgabat şäherinde dünýä ýenýär. Maşgalada jemi 5 çağa, 3 gyz 2 oglan, özi 4-nji çağa. 52-nji orta mektebi 2002-nji ýylda tamamlaýar. Halkara Türkmen Universitetini 2009-njy ýylda tamamlaýar. Özüniň ak gyratly şahadatyna garaşýar. Bizim meşgul aýdymçymyz Parahat Pürjäýew 1990-njy ýylyň 4-nji dekabrynda Aşgabat şäherinde dünýä ýenýär. Maşgalada 2 çağa, 2 tem ogul, özi körpesi. 62-nji orta mektebi 2006-njy ýylda tamamlaýar. 2008-nji 2012-njy ýyllar aralygynda Belarus Respublikasynyň Inženerçilik institutyny okuýar. 2018-nji ýylda orta Türkmen Döwlet Medeniýet institutyny tamamlaýar. Maşgalaly bir ogly bar. İlki bäsleşige gepleşige başlamadan öňürti dörüjülük älemine aýdymsal sunugatyna gelşiňiz hakynda gaýtgaça maglumatlary tomoşaçylara ýetirdik. Selvi Mehriban dinleyijilerimiz, hemmeňize ullakan salam. Men kiçilikden, sadykdan, mektepden bäri aýdym aýdýan ekenim. Mektepde de horda çykyş edýärdim. Sesim hem soprano. Mektep gotaryp göne çykyşlara başladyk. Soň kino üçin soradylar. Aýdyp berdik ýar diýip ýany men aýdym. Roşan Ipesowyň ýazmanyny. Şeýdem girip gitdik. Bolup giderdi. men bilşime görä Selvi siziň kakyňyz pakyram aýdymçy bolan Ha, o ejem dädem aýdymçy. Dädem pakyr ir gitdi. Ejem iksem okuýaka aýdym aýdýan ekenler. Dädem sazanna eken ejem. Hem hem dutar çalýar, hem pianino, hem gitara. Sen näme çalyp bilýän? Men hiç satda çalyp bilemok, aýanlygym bilen körpejigim çalýar. Pianino çalýarlar. İlkinji aýdan aýdymyň ýada düşýär. İlkinji aýdan aýdym. And I will always love you. İnglis dilinde aýdym aýdypdym. İlkinji gezek. İnglisçe bilýärmi? Aha, o birazçyk. Şeýlemi? Täze. Slavar bilen normal. Sözlük bilen Ha, sözlük bilen guruluşup bilýär. Adamlar bilen guruluşyp bilen aga. Adamlar bilen tapaw diýok, adamlar bilen hem bar bolsa guruluşsak bolýar. Yo diýjek bolýanym. İnglis dilini bilmän İnglisçe aýdyp gören aýdymçylar Yo, bar. İnglis dil, ha, bolup biler. Garaz. Dil öwrenme, kiçilikden gowaram, soň belki aýdandyr, ýa-kän diňlendir. Aralarda Selvi Tuwaklyj we durmuşa çykýarmyşyn, bir durmuşa çykjak diýdiň halatlar bolýar, şoň arkasyna surat düşüpdiňiz. İlahy keramat kim bilýär? Yo, nereden geldi surat? Garnaşlarymyň toýuna surata düşdüm. Sağ ol ömrüm diýip surat goýdum, Instagramda paýlaşdym. Her kim hem durmuşa çykýam ham diýipdir. Men ömrüme minnetdarlygym bildirdim. Her kim hem bagtly bol diýip ýazýar. Menim ýok, men toýum däl diýip ýazmadym, sağ bolun diýdim.
Ondan bundan meýlegem dürüjülük älemini üstüne gardyp edýäs. Amin, Netip sağ ol. bolsa durmuş toýumda da İnşallah. şahatlanmak, şoğun, İnşallah. döretmek bide de netip etsin. İnşallah. Sağ ol. Toy habarymda, toy İnşallah şahatlanmada netip garaşýas. bolsa. Parahat Pürjaev, Parahat Kudur. Ne siz hakkında? İlk bilen näme kudursaç ýoň bolmy? Ay, dövümde burada dit kötü görünüyorum. Ya Ya bununla Allah ya. bununla daramağa yaltap Awa, etdim ben. Şu an son diye bilmem atıyordum. Günle Hapalığa bilir mi ya? Yok, hakiki günle öyden çıkken. Awa. Yok, man yara darap, çıkmalı yara keyip kal, çıkmalı. Aw. Ne üçin? Hukman mı? Yok, man azol. Çıkıvermeli. Orta qaysydyň erkek kişi. Taçın bunu verip mi? Yo, maymuna azıcık tapawut boldy. Yok, ondan sonra sen in gobu çıkalgatı. Kudurtaç. Parak mağatılar. In gobu çıkalgatı. Sol kudurtaç deydiler de. Aydın sada haçan başladın ha? Aydım sağda kiçiräklikden men aydım o wagt aydım da ýöne kakamyň bir kakam pahyryň bir dogany bar. Şu wagt aýrylan merhum bol ýöne şol gitarada öçöy ýöne bir Libitiz gaýdýat da. Çoň gapdan oturup dinläp gowurup höwet edip taşyndan edip seýdip elime gitar alyp Badar Pürjaev diýerler ona. Söyle. Pahyra merhum. Şol çalýady bolun, şoň taşyndan höwet edip salatçylyk öwrenip soňum Pelwan Halmuratov var. Pelwan Halmuratov'un aydımlarını dinläp, gitarany öwrenip, şoňora öwrenip, şeýdi bana Pelwan aydımlaryny birinji başlap aýdyp başladym. Tamam, ýoşuk bilen estrada geçdim. Bir ağlamynyň bir Vadistan Şaniyazov diýip aranjowka edýär. Sonra şeýdi bilelikde ta aýdym işläp, şeýdi ne? Ýanyňy söndürüji bolmak birden kelläňe geldi. Ýanyňy söndürüjilik ugrundan okapdyň. Awa. Ýanyň söndürüji bolmak kakam pahyryň käridi. Ýanyň söndürüji. Paşany kakam pahyr. Onuň menen şol urdan nemetmek isletdi, ýa-da okutmak isläp, meni şol urdan okuwurdy. Ondan men Aşgabat şäher boýunça öň ýadymda düşýär, mektepde ýaşaýan söndürüjiler diýip bätleşik bardy. Algan ýa, pätgelçikden geçilýär, şonda men sekundda 22 sekundda 100 metr pätgelçikler bilen geçip rekordum goýupdym. Tuğanam. Ondan sondan soň kakam pakyrdy, höwetlerdi. Sen pazarnik bolmaly, men ýyldymdy öğretmeli diýip. Näme fallar da aýdym sar atlarlan gitmedi hiç ýeli. Şu adam bir ýerde ot görseň, şu ýanyň söndürüji. Bolamok ot gördüm. Bu ýer elim bedre Allah'ım ýoktu. Şu ýanyň söndürüjileň bedreleri üç şurs bolýar, näme üçin? Şol oturup diýen jalmasyny diýipmi? Yok. Yok, üç şurs bolýar diýäbi. Ay bedre alanda girenne, suwa girenne alyp gönüp tepip ýene alyp tepip ýene alyp agyr bolmady. Ýa çal işler ýa. Böyle. Onu näme saňa da üstüne gardyp edýäs. Indi gepleşige başlamanqak, soralara başlamanqak birazcık size göwnük bereýin. Mehman tomoşaçylar sizden ören köp teklipler gelip goşýa, planyň çagyraýyn, gepleşigimde planyň çagyraýyn diýip. Geçen sanlamadyň bir ýerine ýürüte agdam geçdim. Sizin çagyrýan aýdymçylygyňyzy men jaňlaşyp çakylyk berip gördüm, çagyryp gördüm. Olan köpsi gelmekden boyun gaçyrýarlar, käbir bolsa bolýa geljek diýip alýarlar. Şoň üçin olaram şu wagt gepleşip görüp oturan bolsalar, öýlerine bäşik çymkan ötmesinler. Şol çakylyk kabul edip gelmeýänler göni ikilik täbi ödüm bilýär da talip ýa okuwçy synaga gelmese näçe goýulýar? Göni ikilik goýulýar da. Şoň üçin indi planyň çagyraýyn diýip maňa ýazap oturmaň täýärsiň diýen aýdymçylaryňy men çagyryp gördüm. Olar gelen oklar. Şoň üçin menni bir gedek jaň adamda çakylymy kabul edip mertlerse gelýänlere ilki bilen sag bolsun aýdýan. Şoň üçin birden soralar bilmediler. Ay bilenok, ay hiç da bilenok, ikilikçi olmur diýip şahsiýetini kemsetici sözler aýtman gaýrat edin. Näme tuğulamy arasynda yerlikli teklip bilen, yerlikli tanqid bilen ýüldürýän illeşmeden bar. Siziň edebiňize döneýin. Siziň inataňyzdan alan terbiýäňize döneýin hormatly illeşler. Täbi bu dünýäni saklap duran näme? Ýaxşy adamlar hem olan edýän ýaxşy işleri siziň janyňyz sag bolsun, siziň ömrüňiz uzak bolsun. Ýöne käbir biedepler bar. Şol biedepleri ýüldürnesim gelýär. YouTube kanalymda hökman tesbirlerde ýara mihmandan şahsiýetini kemsetip ýazýarlar ýa-da başga zat paýş töwüp ýazýarlar. Size degişli. Indi mundan beýlek
gepleşik hakyndaky ýa-da mihmanlar hakyndaky pikirlerine, tekliplerine bar bolsa bir ak kağıdın ýüzüne ýazýaňyz, şol ak kağıdyn uçurjuk ýasaýaňyz, şol uçurjugy özüňizden münýäňiz, ýoluňyz ak bolsun, uçuşuňyz rahat geçsin. Onu näme? Indi bula bir gepleşige gatnaşyjylary ruhlandyrmak üçin sözler boldy. Ýene bir ýatdadatym gelýän bar, olam bolsa biziň gepleşigimiz ýadyga edilip başlaly bäri meşhur Akepter video studiosuna hemde şol video studiýanyň ähli işgärlerini, ýol başçylaryna öz sagortyny aýdyp bilýär ýa-da nirede geçýänine, haçan ýadyga edilýänine garamazdan ýok diýmeleri ýok. Hökman gelýärler, o sagortynlar. Ýene bir belemeli zat Akepter studiosy özüniň mümkinçiliklerini giňeldiýe Akepterde diňe bir video ýa-da foto ýazgylar dälle, eýtimde bolsa howly toýlar geçirmek üçin döwrebap çadırlar, gapçanaklar, hyzmatlar bar. Akepter video studiosyna gelse ökman toýeleri meşhur aýdymçylaryň, sadanlaryň, tamadalaryň, alparjylaryň belgilerini alyp gidýärler, şolar bilen gürleşip bilýärler. Akepter aýelseler diňe bir video ýa foto ýazgylar däl, beýleki ýa-ni aýtdym toý hyzmatlaram bar. Ýagny howly toýda, geňeş toýuna geçirijek hemme zatlar, çadırlar, gap-gaşlar, ýokary kili hyzmat hemme zat Akepteri studiosyna jemlenen. Şoň üçin Akepter video studiosyna özümiň aýratyn minnetdarlygyny bildiresim gelýär. Sensiz dilim bağlı, sensiz gözüm ağlı, sensiz gülme bağlı, ömrüm sana bağlı. Sensiz dilim bağlı, sensiz gözüm ağlı, sensiz gülme bağlı. Mehriban adamlar, ýyllarlaryň zehin bäsesi gatly gepleşigimiziň 10-njy sanynyň 1-nji tapgyryna başlaýar. 10-njy sanymyzyň mehmanlary meşhur aýdymçylarymyz Selvi Towakklyjew hemde Parahat Pürjaýew. Ilki Zenan maşgala sorak berip, Zenan maşgaladan başlaýalyň. Selvi Towakklyjew size şeýle sowal. İle döwlet geler bolsa diýen ajaýyp kitap bar, Gahrman Arkadamyň kitaby. Şol kitapda şeýle bir beýan edilýän söz bar. Çağalaryny saz dünýäsine aralaşmaga beren hostarlary halipa şeýle sözler bilen ýüzlenipdirler. Halipa, çağamyzy sizem Hudaýa tapşyrýar. Çağamyzyň plan zady sizinki, plan zady bizinki. Sorak şeýle, çağamyzyň nämesi sizinki, nämesi bizinki. 4 variant jogaplar bar, şonuň haýtymyda bir dogry. Awray sizinki, üstünlük bizinki, eziýet sizinki, lezzeti bizinki, eti sizinki, sünkü bizinki, azabı sizinki, miwesi bizinki. Etim, sünkü bir azat var. Azap bilen miwe de var.
Selvi, birinci gepleşige, birinci tanımda çağıramda hayti kitaplardan soru berecekdigimi aytmanım, mekanata filan bile gelip bäsleşdiňiz. Indi bu gede ýam öňünden aýtdym. Haýt kitaplardan soru boljakdygyny okap gelin diýdim. İli döwlet geler bolsa diýen ajaýyp kitap dükanynyň aldym diýdim, okap çykdym diýdim. Şol kitapda näme diýip ýazylgy? Şol eti sünkü. Berekella, telbeti okuyucular. Şeylerik bilenem, gepleşigimizin birinci taplarının birinci towarny bilmek başardyňyz. Hakykatdan hossarlary, çağlarını halipa iltip tawşyranlaryna etitidenki, sünkü bizinki diýen ekenler. Muň manysy näme? Ur, söw, ýenç, ýöne bir ýerini döwäme diýen ekenler. Şo sünkü bizinki diýilýän täýäbi. O döwürler şoň ýalak agtyarlyk berilenden soňam halipalar ýa-da mollalar şol çağlara aňyrda berdi. Näme bar bolsa hökman öwredýän ekenler. Aýadyr näli? Häzir çalaja ýöne käýede de algap baryp enatalaryna diýe, enatadan baryp mollumlara käýjek bolýar. Ne gadim döwürlerde şoň ýaly eken. Berekella. Parahat Pürjaev size birinci tapgynyň birinji towar şeýle. Kahraman arkadamızın Çay Melhem hem Alham diyen kitabına şeyle bir maglumat getiriliyor. Onu sebeptinle maglumatlara göre ilkinci edek Karl Linney'in haýyşy boýunça 1763 ýylda Şwed kapitany Eksberg Hataýdan ösüp oturan çay ağacyny Ýewropa getiripdir. Şu ýerde agdalýan Karl Linney kim? Hünär boýunça kim bolupdyr? A. Paça, B. Alim, C. Dayhan, D. Çopan. Maglumatlara göre ilkinci gedek Karl Linney'in haýyşy boýunça 1763 ýylda Şwed kapitany Eksberg Hataýdan ösüp oturan çay ağacyny Ýewropa getiripdir. Şol Karl Linney kim? Paça, alim, Dayhan, Çopan. Alim. Şeyler bilen mehriban adamlar Parahat Pürjaev birinci tapgynyň birinji towarny bilmegi başarmady. Diýdim telbeti okuyucular. Begener Parahat Pürjaev billi. Hakykatdan Karl Linney alim bolupdyr. Ödem tebigat hadiselerini deringeýji Lukman bolupdyr. Şol tejribe geçirmek üçin çay ağacyny getirdipdir. Kitap okanyň bildirýär. Telbeti okuyucular ikinci towal şeyle. Meşhur bagşy Nurberdi-Uluf öz ýoluny näme diýip atlandyrypdyr? A. Balkan ýoly, B. Ýomut ýoly, C. Çopan ýoly, D. Dayhan ýoly. Nurberdi-Uluf diýen ekenle ay men ýolum plan ýollar diýip. A. Balkan ýoly, Ýomut ýoly, Çopan ýoly, Dayhan ýoly. Arkaň birep kömegimi bilýäňiz, ýöne saňa hiç ýyly bähwit ýok. Siz bugün ýöne bähleşdäl, siz kärdeş. Kömeklerim bardyr. Kömeklerim ýatdan alp barjyn kömek bar. Kimdir ýerine jaň edip kömek sorap bilýäňiz. Internet ulgamanda da 2 tane kömegimiz bar. Onu bilýäňiz. Yara men Instagram sahypamda agdalardan göňelimde sorap bilýäs, ýa-da özüňiziň sosial ulgamlarda dostlarymdan sorap bilýäňiz. Haýdy. Çopan ýoly. Şeylerik bilenem, telbeti okuyucular, ýyly döwletgeler bolsa diýen kitaby okanyň suud etdiň hakykatdan Nurberdi-Uluf öz ýoluny bizinki bir halky bir çopan ýoly diýip baha berýän ekenler. Bi näme anlaýdy adamlar? Bi halipa bagşyň ören sada bolanyny, pespäl bolanyny anladýar. Käbir häzirki aýdymçylyk ýaly ondan berdiler. Pespäl bolupdyr. Öz boluşly ýoly goýsa da ay bilinki bir çopan ýoly pespäl garapdyr. Parahat Pürjaev ikinji tora şeýle. Kel bagşyň hakyky ady näme? A. Allah berdi, B. Hudaý berdi, C. Taňry berdi, D. İşan berdi. Allah berdi, Hudaý berdi, Taňry berdi, İşan berdi. Allah berdi bolmaly. Allah verdi olmalı. Hakykatdan da kel bagşyň hakyky ady Allah verdi, aýdagdy ogly. Kitap okanyň bildirýär. Telbeti okuyucular, siz üçin 3-nji sowal şeýle. Awgust aýy kimin şanyna şeýle atlandyrylypdyr?
4 variant berýän, şolaň haýsam bolsa bir dogry. Rim imperatorunun şanyna, Grek filosofunun şanyna, mifik gahrymanyň şanyna, hemem Nemets alymynyň şanyna. Avgust ayı. Aslında ayatları hükman burada anladı ya da. Avgust kimdir birinin hormatına takılan ay adı. Şol Avgust diýilýän kim? Rim. Rim diýip alýan. Hawa, Rim. Anyk jogabyň mı? Hawa. Soň ütgede bilen ok. Rim. Nädip bilýän? Avgust. Nädip pikir edýän? Ay kinolar, kitaplardım. Hem okapdym öýdýän men şonu. Şeýlemi? Hawa. Rim. Selbi toqlyjy sen meni geň alyrýan. Sebäbi sen eýäm 3-nji soragyny bilmek. Başardyň hakykatdan Avgust ayı Rim imperatory Octavian Avgust'un hormatyna şeýle atlanýarlypdyr. Parahat Purjaev siz üçin 3-nji sowal şeýle. Rim imperatory Julius Caesar'ın hormatyna haýsy at takylypdyr? Haýsy ay, haýsy aýyň ady Rim imperatory Caesar'ın hormatyna takylypdyr. Julius Caesar'ın hormatyna. 3 variant berýän. A. İyul, B. İyun, C. Yanvar, D. Fevral. İyul, la. Julius Caesar'ın adyna, ha? Oh. İyul, İyun, Yanvar, Fevral. Caesar, Mene Yanvar, İyul Fevral. Julice. Bilmedim soň menden. August neme dakılanmasa? Rim imperatory. Mene İyul mu hat? Caesar'ım şota olarak, şotayı. Julius Caesar. Juli. Mene İyul mu hat ýa-ni? Caesar, Fevral, Yanvar. Ha, fevral bolup biler belki. Fevral. Bilemok mene İyul ýa-ni. Tamam, bor şu gerek. Filinin näze? İyul. Şeyler bilen mehman adamlar selbi toqlyjy we Parahat Purjaevi bulaşdyrdy hemde on ýene bir sowaly bilmegine şert öretdi. İyul. Julius Caesar'ın hormatyna İyul ayı atlanýarlypdyr. Selbi toqlyjy we 4-nji sowal şeýle. Geografiýadan sowal. Tutuş kontinenti eýläp oturan döwlet. Haýsy döwlet tutuş kontinenti eýläp otur? A. Amerika, B. Arktika, C. Avustralya, D. Rusya. Çäg boýunça haýsy döwlet tutuş bir kontinenti eýleýär? A. Amerika, B. Arktika, C. Avustralya, D. Rusya. Avustralya qaýa. Geografiya gödüň many Ding. O da çykýar. Soraýly. Yo, sorma. Diýene birje tapar gaýtalaýyn. Amerika, Arktika, Avustralya, Rusya. Avustralya, по-моему. Men pikirimçe Avustralya. Sen pikiriňçe Avustralya. Başga hiç ýeli pikiriň ýokmy? Ýok, Avustralya qadýan meni. Avustralya. Selbi toqlyjy sen ýene meni geň alyrýan hakykatdan tutuş kontinenti eýläp oturan döwletiň ady Avustralya. Gerekella. Çatbaly. Parahat Purjaev 4-nji sowal sen üçin şeýle. Amerikan Birleşik Ştatlarynyň paýtagty kimin şanyna şeýle atlanýarlypdyr? Neteret. Amerikan Birleşik Ştatlarynyň paýtagty bilýärmi? Aýçar? Washington. Şol 4 variant berýän. A. Prezidentin, B. Milli gahrymanyň, C. Şahyryň, D. Ýazyjyň. George Washington prezident bolan. Ondan Amerikan Birleşik Ştatlarynyň paýtagty şoň hormatyna dakylypdyrmy? Şoň hormatyna daklandyr. Anyk jogabym şomy? Ha. Şeýlep bilen Parahat Purjaev senem 4-nji sowala dogry jogap bermek başardyň hakykatdan Amerikan Birleşik Ştatlarynyň ilkinji prezidenti George Washington'un hormatyna paýtagty şoň at takylýa Washington şäheri. Indi 5-nji sowalymyz bolsa ýyleşenmizden gelip goşdy. Olar video soralar. Ünsümedi ekranlar bonup durýar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Muhammed Murat Orazow. Meniň ýyldızlarym zihin bäsleşigine gatnaşyjylara berjek sowalym. Nur Halmamedow Türkmenistan adly simfonik saz eseri jemleçe bölümden ibaret.
Bolly. Nurhan Mehmedow'un Türkmenistan adlı saat eteri näçe bölümden ibaret. Bu yerde men 4 variant jogaplarymy teklip edýän, şoluň haýsam moda bir dogry. A 3, B 5, C 7, D 9. 3 5 7 9. 3 5 7, 7 9. 9. Hemmeden tek san he? Hemmeden täkdan, hemmeden gowurlayan Men san. gowurlayan sanlarym. Haýsyny gowurlayan, has gowurlayan hem çimde. Ay 7'ni gowurlayan aslında ýöne jogaby ya 3 bolmaly ya 5. 3 bilen 5'in aýdym taly. 3 bilen 5'in haýsy 3. 3 mi käre? 5 mi käre? Ay 3 has A boldy, 5 bolarmasa? 5 bolarmasa? Anyk jogabyň şomy? 5 diýin. 5-nji. Ham jogabyny dinläýäli. 5. Qadrli tomoşaçylar, men Yıldızlarım Zihin bäsleşigine gatnaşyjylara Nurhan Mehmedow'un Türkmenistan adlı simfonik saz eseri näçe bölümden ibaret diýip sowal etdim. Sowalyň dogry jogaby 5 bölümden ibaret. Ýani bolar. Birinji bölüm giriş, ikinji bölüm tüýdük, üçüncü bölüm Rıydar Tansy, dördüncü bölüm Dutar, 5-nji bölüm soňra. Sağ olun. Berekellah. Farahat Purzaev siz üçün 5-nji towar şeýle ileşmeden gep boşdy. Ekran önüster. Kanalımızdan Zihin bäsleşigi men Mahdut Eýmov size sowalym şeýle. Ilkinji kosmos giňişligine uçan kosmos gemisiniň ady näme? Eni şu ýerde Farahat Purzaev jemi 4 variant jogap ödürleýän. A. Vostok, B. Zapad, C. Yug, D. Sever. Haýdam oda bir tarapda Vostok, Zapad, Yug, Sever. Haýsy dogry? Kosmos giýametiniň ady. Biler. Vostok kadi. Vostok mu kadiýanmy? Anyk jogabyňmy? Anyk jogap. Anany jogaby dinläli. Ilkinji kosmos giňişligine uçan kosmos gemisiniň ady näme? Onuň ady Vostok. Berekellah. Ene şeýler bilenem, mehriban adamlar ýyllarlaryň zihin bäsleşiginiň 10-njy sanynyň 1-nji tapyry tamam bolýar, 1-nji tapyryň hemme sowallaryna da mehmanlarymyň ikisem dogry jogap bermek başardylar. Biz bir az wagtdan 2-nji tapyrymyza başlarys. Doğulun günün mutlavaydım aydiyan, yağdı yolu sana ardulayan. Happy happy birthday to you. Sana uzak yaş dileyen, doğulun günün mutlavaydım aydiyan, yağdı yolu sana ardulayan. Happy happy birthday to you. Happy happy birthday to you. Ensici fırsatlar bolsun seninki, baltın kuşlap kuşlar uçtun asmana. Ömrün uzak bolsun yolların yaktı, yolladım ingo vardılar sana. Ensici fırsatlar bolsun seninki, baltın kuşlap kuşlar uçtun asmana. Ömrün uzak bolsun yolların yaktı, yolladım ingo vardılar sana. Yaş dileyerim, doğulun günün kutlamaydım aydiyarım, yağdı yolu sana arzulayan. Happy happy birthday to you. Sana uzak yaş dileyen, doğulun günün kutlamaydım aydiyarım, yağdı yolu sana arzulayan. Happy happy birthday to you. Happy happy birthday to you. La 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 la. La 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 la. La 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 li. La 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 la. Manili avraylı tebe yaş kutla, kadamın bas esilmeyecek vaktına. Öz ömrüne nurun çayışın yali, yakınlarım durmuşunu yaktılar. Manili
aşkınla Qadamın bas eksilmeyecek bahtına Öz ömrüne nurun çayışın yali Yakınların durmuşunu yaktılar Sana uzak yaş dileyerim Doğulun günün mutlu vaydı vaydı Yaktı ol sana arzular Happy happy birthday to you Sana uzak yaş dileyerim Doğulun günün mutlu vaydı vaydı Yaktı ol sana arzular Happy happy birthday to you Happy happy birthday to you Thank you. Bugün 18 fevral geçmişin yad edilen günü 2 günden hem sen doğulun günü. İnşallah. Sonuçta da aylıklar tutamaz. Sağ olun. Sağ olun. Mehman adamlar yılların zihin bäsesi atlı gepleşimizin 10-nın 2-nji tapkyrına başlaýas. Häzir hatap deňmeden gidip otur. Selvi tuwaklyjyba 2-nji tapkyryň 1-nji tawar şeýle. 1550-nji ýylda Etrekýaka türkmenleri Sefewilere karşı gozgolon turdiýarlar. Gozgolonçynyň başlygyny kim? Etrekýaka türkmenleriniň başlygyny. Etrekýaka ýol başçylygyna Sefewilere karşı gozgolon turdiýarlar. Taryhy planynyň gozgolony diýip girýär şol waka. Şol döwürlerde türkmenler daim ýaşapdyrlar da belli bir döwlet bolmanlar. Sefewiler dinastiýasy, Sefewiler döwleti adar berip başlaýar Etrekýaka türkmenlerine. Şonuň netijesinde de Etrekýaka türkmenleri öz başlygyny jemlenýärler de Sefewilere karşı ul gozgolon turdiýarlar. Şeýler bilen olary uly ýeňdişe tedewar edýärler. Sefewileri ýeňliýärler ha? Ha, ýeňýärler. Ýeňýärler olar. Etrekýaka türkmenleri şolaň ýol başdy kim? Bah. ABC'de yok. ABC'de yok munna. Aňsat soru, sebäbi taryhda geçilýän soru, Türkmenistanyň taryhynda berilýän sowal. Ha, o diýer häzir emma. Ha, kömekler var. Alparjyň kömegini alyp bilýän. Kimdir birini jaň edip oň jogabyny alyp bilýän. Alparjyň hem internet urgumlady. Men urup durup bilýän. İnternetde var, bamyka ýok bolar. Internetdedir, tapady ýok. Göni ýalyma çykdyň çykyp bilýän. Ya özüň göni ýalyma çykyp bilýän. Google'dan. Ýok, Google'dan soratan bolanok. Öz sosial ulgamlardaky dostlugyňdan soramaly. Kim ma menne so hemmesi ýaşaş. Etrek. Instagram'da göni ýalymda çykyp agdalardan sorap bilýän. Etrek. Gozgolon temirlaň adel. Goýaýdy. Ananaýdy. Etrek. Jaňam etsen bolýar. Jaň etsen bolýar. Aralar mı kayana? Yok. Bilýän kayana. Kime jaň edýäs? Ejemin onuň ulaýarlygyny. Etrege baran aşo. Moş bilýänler, ödem mugallim. Mugallim mi ödem? Nämeden okady? Bilmedim de. Dilimke, Türkmen dilimke ya edebiyat mı kaw? Qızlar wagtda mektep. Tarih mugallim bolsa biler. Tarih muallim. Çaňat koray. Men Polçada stotirneyni kan görmedi ya. Ne? Salam nähili ýagdaýlar? O şükür saňa amanatyňyzmy? Ne? Men bir peredaçada otirn bolýan bar, sonra başony bilýän kan soraýna. Ne, onu ejem mi? Yok, ejem imulaýarlygyny. Genije salamu aleykum. Selvi tuwaklyjy şu wagt bir gepleşik otyr, ýyllarlaryň zihin bäsleşi diýip gepleşik. Oňa bir soru ýüze çykdy. Şol soragam telefon arkaly kömek sorady, näsede jaň etdi. Sowal şeýle ülseriň 1550-nji ýylda Etrekýaka türkmenleri Sefewilere karşı gozgolon turdiýarlar. Gozgolonçynyň başlygyny kim bolupdyr? Ýani taryhy şoň gozgolon diýip giripdir.
1550-nji ýylda ýok, biziň hem ýadymyzda şunu o döwürler bizem ýokdur. Şu etrak ýaka türkmenleriniň Sefewiýlere garşy gozgoluň taryhyda şol başdynyň gozgoluň dikki diýe de planynyň gozgoluň diýip giripdir. Kim o? Ha. Ýok, wagtymyz ýok onda. Ýollaşmam köp sag bolun. Sag bolun. Jogabym ýokmy? Baş harfi. Ya beýleki ikinji kömegim alyp bilýän. Instagramda. Soň Instagramda çykaýalmy? Soň işler edilmeýär. Aljakmy? Kim bilsin Instagramda? Alalmy? Bilýän nädirler? O da video bazat bolar Näme üçin biler? Koýarda. Ýok, koýma. Bilerler. Onu ben şu adam bolýança garaşaly. Primo efir. Gönýelime çykýar onda. Kim keteýmirlaňa däller? Kimiň söwüşä? Ýok, gozgoluň dikki. Kimiň gozgoluň häzir? Gozgoluň palany gozgoluň. Timurovçy. Ýok. O da. Salam hormatly agdalar. Gönýelime çykdyk. Ýyllarlaryň zehin bäsleşiginiň 10-njy sany ýadga edilipdir. Edilşwat mihmanymyz Selvi Tuwaklyjewa sizden kömek sorýa, sowan şeýle. 1550-nji ýylda etrak ýaka türkmenleri Sefewiýlere garşy gozgoluň turdyýarlar. Gozgoluň şuna başdan kim bolupdyr? Ödem şol gozgoluň taryhy planynyň gozgoluny diýip giripdir. Gurrun kim hakynda barýar? Arnold Schwarzenegger. Näşwat ýadyp gidipdir. Adamlar gowluň. Reska Google ýa, reska. Bizde Google bolanmy bolana. Ene mehriban adamlar şeýlelik bilen hem Gödül 95-19 diýen ýyleşimiz dogry jogap ýazdy. Dogry jogap Abbas Erdar. Gödül 95-19. Selvi Tuwaklyjewa Instagramda ýazyp öz bayramyňyzy alyp bilersiňiz. Köp sag bolun. Tuwlamy bilýär. Google. Ene şeýlelik bilen hem Abbas Erdar. Abbas Erdar. Wahy? Abbas Erdaryň gozgoluny diýýär. Awa boljak ende. Şoda bilýär. Bildin hada. Abbas Erdar. Bildin hada. Bol. Parahat Pürjaev ikinji tapdaryň birinji towaryny ünseriň. 1040-njy ýylda Gaznawlar Şah döwletiniň sultany Masudyň goşuny we Seljuk begiň agtyklary doganlar Çagry begiň we Togrul begiň başçylygyny Oğuz türkmen goşunlary Haýty şäheriň goloýunyna aýgatly söwüş kurdular. Şonda da Seljuk türkmenleri ýeňiş gadanlylar. Taryhy şol şäheriň ady bilen baglanşyk söwüşdik girdi. 1040-njy ýylda. Masudyň goşunynyň, Masudyň goşuny bilen Seljuklaryň goşunlary söwüşdiler. Seljuk türkmenleri ýeňiş gadanlylar. Çagry we bilen Togrul 1040-njy ýylda Haýty şäheriň goloýunyna taryhyda şol şäheriň ady bilen baglanşyk girdi şol söwüş. Haýty şäher hakynda gurun barýar. Dilimiň uçuna taşwa. Taryhda. Häzirki diýende gaýtylýarmy? Dilimiň uçuna taşwa kömek etjek köle. Biziň öl gadymy şäherlerimiz bir dogry dämi? Haýsy biziň diýýär. Gadymy o neme harabalyk bar, harabalyk. Makedoniýa mı? O ýöne Türkmenistanyň çäginde. Türkmenistanyň çäginde o. Häzir Türkmenistanyň çäginde. Ha, on ýar şäherem ýok. Edilädir ýok. Harabalyk bar. Ha. Plan söwüşdik diýär. Bildinmi? Bildin aýtma. Ýöne men häli bilen bolan hakym etjekdi. Wahy gynan aýtdy. Kömek aljakmy? Ay, hazaryň özüňden alaýyn kömek. Alparjyň kömegini aljakmy? İrden näme bolýar? İrden. İrden sözü näme? Säher? Ýok. Üntek günüm doğmaka. Dangdan akan söwüşi. Ana, berekallah. Dangdan akan söwüşi. Anne kelläge. Awa. Selvi Tuwaklyjewa ikinji towar şeýle. Näme üçin garagyma çölde elle sehra diýilýär?
Biz qaragym çölü diýäýek de indimide göre. Şu taýda çäge bolansaň. Ýöne ol çöller, ol sehra. Näme üçin sehra diýilýär? Näme üçin çöller? Şu taýdan büyük bek ýol geçen çinmika. Şeýlemi? Başga ýerden geçmändirmi? Geçenler ýöne umuman. Umuman. Sehra. Näme üçin qaragym sehrasy diýär? Qaragym çölü däldi. Doğru. Doğru. Adatça çäge görtek çöllü ýaýatda. Hawa. Sehra. Ýöne biziň ýurdumyzyň esasy bölegi tutýan qaragym çölü hakykatdan ol çöller, ol sehra. Qaragym sehrasy. Näme üçin şeýle? Giňişleýän yer bolan çinmika. Giňişleýän ýer, başga giňişleýän çöl ýokmy? Näme üçin? Qaragym sehrasy. Näme üçin Sahara Düýler sehrasy? geçýändir belki. Saharada näme eşekler geçýärmi? Kim bilýär? Sygyrlar geçýärmi? Bolup biler. Düýler geçen okmy? Ben kömegi de näme? Sehra. Belki şu taýda ýaşaýyşy padjerga edip bolýany üçin tehra diýenler. Näme başga çöllerde ýaşaýşy? Yok, köp Saklap Saharada bolýarmy? alyp ýaşap Olay bolýar. Näme üçin? Araplarda ýaşap ýörler, çöllüge aýmýaram. Sehra. Tehra. Kömeklüm näme kömegim bar? Jaň allyň, İnternet aldı. internet, men internetimi allyň, öz internetim bilen alyp barjyn kömegim aldy. Sehra. Belki Türkmen sehrasy diýilen ýaly, qaragym sehrasy ady bardyr, belki ýaşalyk geçilenler qaragym sehrasy. Ya belki şu wagtda ýaşaýyş bardyr. Most adydyr. Qaragym sehrasyny çölüň içinde näçe oba bar bilen. Şoda bilýän, şonu diýen. Ýaşaýyş bolan üçin diýär. Ýaşaýyş bolan üçin çöllerle sehra. Hawa. Demek başga ýerde çöl ýerde ýaşaýyş ýokmy? Fen çöl yerler. Men noza. Kömek aljakmy ýa anyk jogamy? Şo diýän. Şo diýän. Oturýan. Selwi tawakkulyjy we şeýlelik bilen hem sen ikinji tapgyryň, ikinji sowalynyň dogry jogabyny bilmegi başarmadyň. Ene şeýlelik bilen hem mehman adamlar gepleşmediň dowamyna ilkinji ýeňiliş boldy. Qaragma näme üçin çöl diýilen ok, sehra diýilýär. Çöl bolanda näme diýip düşünýär? Ýannakly. Çöl bolanda hiç zat bitmeýän ýere çöl diýilýär. Çölleşmäge garşy görüşmek diýip bir ýürüte çäreler bolýar. Emma qaragym sehrasy, ýani qaragym çöl diýýärdi. O ýerde hemme ot çöpler bitýär. Ha, bolýar. Ýagdaýlar barp görsen, edil näle ýagdaýlar barp görsen. Ýagdaýlar barp görsen, edil ýaşy. Çöllüge diýen sehralara söýdüň. Men sehralar gowurýan. Men qaragym sehramydyň ýekejek goşawuç gumuna dünýäni çalyşmarm. Allah şükür. Qaragym sehramydan aýyrmasyn. Şoň üçin hem sehra diýilýär. Indi kodda hak diýen man. Ne diýip boldy? Parahat Pürjaýew begenme sağa Türkmen Aýdymsat notyny degişli ören ansat ýaly ýöne kyn sowal. Haýsy aýdymlara halk aýdym diýilýär? Aýdymlara halk aýdym diýilýär. Hawa sowal şeýle. Haýsy aýdymlara halk aýdymy diýilýär? Halk üçin ýaýran. Halk üçin ýaýran, halkyň halk şol aýdymy aýdan aýdym. Halkyň aýdan aýdym. Halkyň aýdan aýdym bolsa halk aýdym bolýar. Halk aýdym. Mesele mene Leyli Taş diýen aýdym, Gahrman arkadamyň aýdymy. Men ajon ýatdan bilýän. Saat başlady da bilýän. Ha, plan aýdym diýip bilýän. Demek şol halk aýdymmy? Ha. Ba. Haýsy aýdymlara halk aýdymy diýilýär? Dutarda aýdylýan aýdymlardyr. Dutargyjakda belki aýdylýan dutargyjakda aýdylyp. Ben halifa başlayan aýdan aýdymlaryny bilýändir belki. Dutarda dälle meselem dutarym diýen aýdym bar ha. Mıllağan golumna hayran dutarım. Şol aýdymy ritim blokda da aýdýarlar estradada. Şol halk aýdymmy diýämi? Ýene sen Instagram ady. Ýene men Instagram. Hawa, eýdalar. Ýene olar biler öýtmä. Ýok, biler öýdäňlar. Olar biler öýdämok. Onda durmanlar. Ama biler. Neme daýmy? Jaňada. Parahat Pürjaýew haýsy aýdymlara halk aýdymy diýilýär diýen soragmada kömek aldy. Ol
Aydan boda bir tanışına jaň edip kömek soraýar. Häzir. Kime jaň edýäs? Häzir men şonu biläýjek. Halk aýdymy. Ýanyny gyrk. Ölen köp bağışlanmadan, aydımçılanmadan bilen okşan toyda da attı. Minäsde bir kuşlanacak halk aydım aydıp berjek diýädi. Ha, Halk aydım aydan o. tansı var aýdymy. Yok. Yok halk Aydım aydı ya. Ha. Kön aydımlar aydı ya. Yöne Ha. halk aydımı der. Ha. kimden sorajak bolgan. Käbir wäşilerin men size bir satir oynap berjekdi, bir humor oynap gitişýärdi. Ha. Satir bilen Ara humor tapawdyny. tapawdyny bilmesen kyn. Käbir bağışlanmadan, aydımçılanmadan beýnan takdy. Halk aydym bilen yön aydymyň tapawdyny bilmeýärler. Ağamdan soraýyn men şonu. Hani? Sen etdinmi? Gромко da. Baragat Burjaev menden soraýa maňa jaňa otur. Merin abi suat gepleşip atmaz otuyor. Kimin gepleşýär? Ay baba. O bir gepleşip dehinne, delilerin dehinmähtesi Bir gidiyor. işdi alyp barjyň ýer bir gepleşýär, bir iş bollaý ýa-da. Mene bilen okşata var. Doğru söyle. Jaňa edip menden kömek sorady. Gadaganda atdyl. Şoň üçin düşünürýän. Aftary näwelli aydymlara halk aydymy diýilýär. Be. Halk dörödüzülüğüne değişli aydımlar halk aydımı bolýar. Meselem, Göýrol şadestanından ya da halk destanlarından alınıp halk saatlarına düdülüp aýdýan aydımlara halk aydımı diýilýär. Ýagny şol aydymyň aftary näwelli. Ýöne käbir ýagdaýlarda matumla tamydan ya da beýleki klassik şaherlerimiň sözlerini döredilen aydımlara da halk aydımı diýilýär. Näme üçin? On sözleri belli kiminkidigi. Emma sady halk sadynyň äheňinde. Sady hiç kiminki. Sady halkynky. Halk sadyna goşulyp aýdylýan üçin olara da halk aydym diýilýär. Emma käkilik, dutarym we şoň meňdeş aydymlar ol halk aydymy däl. On goşgudynyň sözleriniň aftaryň belli, sadynyň aftaryň belli. Olar eýem halk aydym bolanok. Meselem kelime ağam sözlerini altın biri ya yine näme gumlu gelin ol halk aydymı däl. Käbir başlary gelýär de gumlu gelin aýdýar, men halk aydym aýdyp berjek, bu gumlu gelin aýdyp gidýär. Ya da meselem geldi we aşygyň sözlerini atawlyfyň tadyna käkilik diýen aydym aýdýar, halk aydym diýip gidýär şoňda. Ol halk aydymı däl. On sözlerim sadan belli. Düşünükmi? Şeyler bilen o bilmem başardım. Sağ ol, Bunu bilýär. düşünükli. Bilen aydymçylamada, bağışlamada da düşünükli bolanlar diýip umyd edýäs. Halk aydym bolanny aftary näwelli bolmaly. Meselem gally arkaç aýnam po. Näme şolar hakykatdan hem halk aydymy. Sözlerim sadan halkynky. Göýrogly şadetany aftary belli däle dogry dämi? Halk epasy. Ya da halk destanlary bolýar. Ana şolar. Onu Selvi Tuğukluýjy we 3-nji sowal şeýle. Göýroglyny okudyňmy? Hawa. Göýroglyň hakyky ady näme? Göýroglyň hakyky ady. Göýroglyň hakyky ady. Göýrogly. Häzir bir jymt. Tamam, ahartdan gelýär o zaman. Ahapdan gelýärmi? Häzir. Üçejen tanıyan. Yok tanıma. Näme üçin? Uzoqrak tanı. 1 2 2 3 Yok, mene ýazygy ýok, mene. Göýroglyň hakyky ady näme? Häzir bir wah ýadymda bolýan bar. Ýadymda bolýan. Göýroglyň hakyky. Hiç kim jaňa aýdyp bilen. Jaň etjekge, garaş bir mut göýroglyň hakyky ady. Öz Instagram takypyňdan agdalardan gönýelime çykdy toraň. Göýrogly. Hakyky ady näme göýroglyň? Tarahat bilýärmi? Bilýär ýa-da kömek edip elenok. Dur. Rowşan kağa. Rowşan bolmaz. Hakyky. Rowşan. Göýrogly. 1 2 3 Rowşan. Rowşanmy? Rowşan. Şeýlerik bilen hem Selvi Tuğukluýjy we göýroglyň hakyky adyny
zordan bildim. Rövşen. Ya. Çınadı Rövşen. Yani İki Rövşen diye hakkalar. diye Son gördün çıkıp Kelle. gör ollak yalar. Ravşan. Parahat Pürjayev. Fransa'da bolup gördün mü? Yok. Yok bolup görmediniz. No, Onun bu üstüne izledim. şeyle Baba, vallahi. soval. Fransuz halkına durmuşa çıkan dinana madam deyip bildirilýär. Durmuşa çıkmadıklara näme deyip bildirilýär? Mademoiselle. Bir. Şeyle anladın mı soru? Şeyledir de, abi işte eştemizde, keyin olurdu da hatta eştemizde. Ha. Mademoiselle diyorlar, madame diyorlar. Mad näme diýerler? Mademoiselle. Mademoiselle. Evet. Berekella, berekella bilmem başardın. Bonjour. Selvi tuwaklyjy we Merci. ikinci tapyryň dönüşde wany illeşme diýorlar. Video soradan şeyle SMS arkaly beripdirler. Kerki etrabyndan yollaş Can Muradov. Haýsy türkmen sözüniň içinde fa harpi gelip bilýär. Fa harpi. Häzir. Haýsy türkmen sözüniň içinde fa harpi gelip bilýär diýär. Ol ýöne diňe bir jogap beripdir-de, emma diňe bir sözde däl, bir näçe sözde. Alfavi. Alfavi, alfavi. doğu alfavi türkmen No, sözüniň içinde alfavi türkmençe. Ne täzelik? Bolýarlar. Häzir aýdyn. Garaş bir jiraf diýerler. Fahardy. Fa harpi. Filosof der. İçinde gelip biler. Başında däl. Püffe diyor. Ne kadar püffe diye kuruyorlar. Fama değil, füt değil. Püf taşk. Burada adam iyi yakımda var. Püf değil ya. Püf. Sonra öyle değil mi? Püf fiş. Anladın mı? Yok püf derler ya. Bildim. Bildim, näme de? Yani Türkmen sözüm kabilemek moş Ana. Araptır. Müftü. Müftü. O Arap söyle. Arap başka da. Yöne söyleyeyim o var ya. Biz ulanılıyor. Yani şatı. Ulunulya filosofiyede ulunulya da. Ha, var. Fermada ulunulya. Türkmen sözüm onu zaman. Bilmedim mi? Of. Ne? Of. Ofum biz Ünlük ulanılıyor. ol sözüm de ünlük bolýar ol. Franklin. Franklin. Anyk jogabın 1 2 3. Anyk jogabyň aýt. Bolmady da bilmediň hadap. Aytma Ya da- bir de söz ayttım. Ya da kömek al. Bir de söz ayttım. Kömek Aşağı alın içine bolmady. yok mu? Yok. Türkmen söz ne? Türkmen söz var içinde fahar ba. Çok değil fikirlerini oturuyorum ben. Koysana. Başardım da kömek edecek ha. Häzir. Üflemek. Üflör. Üflör. Üf. Hakikaten hem üflemek diyen sözünün içinde Necis oğlan çık. fa harpi gelýär, ol ýene diňe üflemek de däl, üflemek, çüflemek, tüflemek Ha, Biler? çüf. Inni Parahat Pürjayev ikinci tapyryň dönüşde var şeýle. Halaç etrafynyň etenmeňli owatyndan merdan artyk ýollapdyr. Guýdan suw almak üçin öküziň derisinden edilen gaba näme diýilýär? Antenni öň ýanyň söndürjü boljak diýdiňde. Edir şol ýanyň söndürjüleň bedreti ýaly bir gap bar. Özüm öküziň hamyndan edilýär, öküziň derisinden. Çomuç? Ya çomç iýleýän wagt Yok, dämi? sol, çomuz. Hem bilemem. Eğer yanlış olsa şu var, çomuz başka da atma. Çomç iýleýän wagt. Çomuç ötümlük. Ha, çomuz, çomuz. Ýaman goýdum. Çümüş Iýleýän diyen wagt ya. bolsa men bilýändim. Üçe tanıyan. 1 2 Instagram. Menki mi? Ha, o. Biler mi ka? Mehman ağdalar, biz yine gün yayılıma çıktık. Parahat Pürjayev, bizim meşhur aydımçıyımız. Sizden kömek soruya. Şeyle sual. Quyudan su almak için
öküdün dersinden edilen qaba näme diýilýär? Bir bedrämeňde şkap bar, ýürüte guýdan su almak üçin öküdün dersinden edilýär. Öküdün dersinden. Şol qabyň ady näme? Bir sowaly Halice etrafynyň etenmeň nowatyndan Merdan Artiqov ýollapdyr. Şoňa var, köni kinolarda da duş gelýär bolen. Öküdün dersinden edilen qaba näme diýilýär? Ine Amancan 1892 Parahat Pürjäfe ýazyp bayram galy bilersiň, gowa diýilýär diýipdir. Hakykatdan jogap dogry Amancan 1892 janyň sag bolsun. Galan ýalňyş jogap ýadanlar, jykyr diýip ýadanlar bar, tulum diýip ýadanlar bar, meşik diýip ýadanlar bar, buloş diýip ýadanlar bar. Sizem özüňden goja okan ýyly atdatmaňdy. Değişýän. Sag bolun. 5-nji sualymyz Halipaň tana. Meşhur Halipaň suratlary görkezdiler. Şoň kimdigini tanamaly. Selvi, sen üçin şeýle sowal. Şu Halipa kim? Başım şahir. Başım hadiyen mene. Morlu çaknımka. Elbette sağçılık, bağışçılık uğrundan näsede berilýän sowal. Alp barjyny görkezmejegim belli. Ay beýim diýme? Universallar bular. Halipa kim? Be. Tanadyňmy? Türkmen aýdymsaz älemine uly iz goýan halipalaryň biri. Bah. Bah. Näçe gerek be? Diýdim. Be. Kömegiň barmy? Kömek galan näme? Jaňy diňe öz internet kömegiň bar. Google ýazsam, bu näme diýip ýazaýyn Google? Ýok. Öz Instagram saýtynda. Onuň surat görkezýin. O suratda kim diýen bu? Bey. Bir tarafa qara sedet, kölega düşýär. Mene qarap qa. Sen tanaýan para? Mene qara bakşa. Men dogry var, bras. Mene qara. Belakdyr. Tarihi nime? Mene qara. Mene qara. Telefonuň işleýärmi? İnternetim var mı? Hawa. Instagram'a gir. İşte. Mene qara diýäň şuna mene. Mene qara diýejekmi? Mene qaram qa diýänni. Belki şu bolsun da mene qara. Boldy. Bolýar otursam oturlar diýene Oturdan gerek. oturkesin ha? Hawa. Mene qara diýdim. Hawa. Selvi Tuğoklyjyba eýäm ikinji gedek ýeňliçe tede bar bolýar. Bir suratda Halipa Mene Garaýew dälle Türkmenistanyň halk bagşasy Mally Täçmiradov. Mallaga. Parahat Pürjäew siz üçinem Halipaň tana diýen sowal näşi Halipa kim? Bilýän. Ben aýsam ozat bolýarmy? Sen aýtsan Bana inşallah plus olmaýar. Bana plus olmaýar. Näçe bilmişim maňa? Ma. Aýtjak-ki. Seretme maňa. Hemmesini Kömek bildim. edecek değil mi? Ay bolýar. Şonsudan iki tup iyide var yani. Aýdyn. Aýsam kasapmy? Aysan azap kömek ediyor. Ora berilin ýa. Kabul ediyor mu? Selvi diýem, kabul edýän. Selvi ýam taňa näçinje gedek kömek etdi bilýän mi? Näme? Şeylerik bilenim Selvi Tuğoklyjyň kömegi bilen Parahat Pürjäew bir sowal bilmek başardyň. Suratdaky Türkmenistanyň halk başçysy Oradygly Ilyasov. Yani sagan başy ady bilen öz boşy ýol goýan Oradygly Ilyasov. Sag bolun. Mehman adamlar şeylerik bilenem ýyllardaryň dehin bäsleşiginiň 10-njy tanynyň 2-nji tapyr tamam bolýar. Biz 3-nji tapyrmyza başlarys. Teşnemen bollum, teşnemen bollum. Ol gara saçın ele almadım. Näme üçin sen menim
Sevgimi duymadım, haladım, sayladım seni. Teşnemin bollum, teşnemin bollum, olgara saçın ele almadım. Ne için sen benim sevgimi duymadın, haladım, sayladım seni. Edebin bildirdi bırkına beni, edebimin yalvarıyan yanlarıma beni. Gözümün göreceği, gözümün uğrayı, haladım, sayladım seni. Gözümün göreceği, gözümün uğrayı, haladım, sayladım seni. Gelsene gayip bana, bakayım sana, yüreğimden ince yol çekeyim sana. Ben aşık yüreğim, elmadama sarsana, haladım, sayladım seni. Leğenimiz basışın hemmeği dolu, şol basışın benim yüreğimi eriten. Olay sana sevgilim, olay sana sevgilim, haladım, sayladım seni. Olay sana sevgilim, olay sana sevgilim, haladım, sayladım seni. Haladım, sayladım seni. Haladım, sayladım seni. Merhaban adamlar, biz yılların zihin bäsesi gatly gepleşmegimiň 10-njy tanynyň 3-nji tapgyryna başlaýar. 3-nji tapgyrymyň 1-nji sowaly türkmen diliniň dürst ýazyw kadalaryna bagly. Ýagny men size bir sözlem berýän, şol sözlemi näil dürst ýazýaňa şonu görkezýäňiz. Selbi toklyjyba alyň. Siz ýazýaňyz, biziň dükanymyz dinç günsiz işleýär. Biziň dükanymyz dinç günsiz işleýär. Hani, bolmy? Ören çat ýazgyň. Biziň dükanymyz dinç günsiz işleýär diýip men garaşdym ýaly telbet okulyjyba ýalňyş ýazdy. Men şu ayırjaktım onu häzir. Ayırsam ýene bir gat diýer diýip ýazdım şeýtip. Dinç günsiz. Günsiz bolanyna ikinci boğunnaky seskem idealle üýlen ýazylýar. Günsiz diýilip ýazylýar. Ören köp edaralarda, dermanhanalarda, dükanlarda da ýalňyşyp şunuň ýaly ýazýarlar. Eger biziň gepleşigimizi görýän bolsalar, öz dükanlarynaky şol ýazga bir seretsinler, hem de ýazgylaryny düzeltsinler. Biziň dükanymyz dinç günsiz işleýär bolmaly. Dinç günsiz. Dinç gün bileýärdiler ha? Yok, dinç günsiz bileýärdiler. Idealle üy. Dinç günsiz. Wagtno diýmek aňlady. Bilýärmi? Aýratyn ýazylýar. Berde bile de ýazdyňmy? Ha. Dinç bolýar. Dinç günsiz. Dinç günsiz. Bilýän. Ha, günsiz. Düşünükli. Ha. U hem de üy sesleri ikinci boğununu eşitilseler ýazylýar eger çekilmese. Hanonny Parahat Purjaýew siziň hem dürst ýazyw kadalaryny bilýäňiz, barlap görelýän. Siz şeýle sözlem ýazýaňyz. Meni mesel ýa salta ýazýan. Gowdaş.
Hani. Bizning sirkimizde jiraf bar. Bizning sirkimizde jiraf bar. Jiraf bar. Üstüne katlı şeyli harpta. Yo bilýän onu J. Jiraf dip yazılıyor. Yo, şonu ýaşdyrjak bolýar. Ha, J şeyle var. Jiraf. İdel. Ay bori yani. Bizning sirkimizde jiraf bar. Adam bakayım ki ya kim bilen adam bolanyny diye bilýär. Hani Farahat Birjaev görelim. Men onu hatıma düşünmüyordum. Sen hatıma düşünür. Jiraf diýip ýazanmyň. Jiraf mıqa. Ha, Şeyle bolup mi? biler. Mene Jiraf der, jiraf. Ay bolýan. Bizning sirkimizde jiraf bar. Ben sirk sözünü yanlış koyuver öğrettim, yani sirk sözünü doğru yaptır. Türkmen diline s seslerim s bilen yazılıyor, s bilen yazılıyor. Doğru değil mi? Emma jiraf sözü jiraf değil, jiraf diye yazılıyor. İyi bilen yazılıyor. Türkmen sözü. Türkmen sözü bolunu var. Belarus Respublikasyonu okapsın ya, Rusça bilýärsiň ya. Zafarga gitmedik. Jiraf diýilýär, jiraf. Jiraf diýilýärmi de? Jiraf. Indi men şu anda bir ýerde gelmişdim. Bir ýerde gelmişdim. Şeylelik bilen hem. Aydot ikide de yıkam. Yo danıştım. men sana aytmadım. Ya aydot yıkam yanlıştın. Yöne, Şonu yöne teli toqluyuz ve teli toq iyide var ya. Hananna bolýar. Üçüncü tapbarın inniki sowallary, foto sorawlar. İkinciden men bilişime göre avtolog dolanır ýaňa, doğru mu? Bir gepleşmedi. Polisiýa yol gödöçülük kullugynyň işgärleri hem görýärler. Kemal ýolda meni saklap gepleşim görýärler. Berekerler diýip Google sözdür aýdýarlar. Hormatly yol gödöçülük işgärleri sizin hem yeňil bolmadyk işinizde üstünlikler arzu edýäs. Ýollamyz abadan bolsun. Indi Farahat Birjaewiň hem de Selvi Tuwaklyjowaň yol belgilerini bilişini barlanyň. Ýagny yol hereketiniň düzgünlerini bilýärlermi ýa-da ýatdan çykardylarmy? Selvi Tuwaklyjowa siz üçin şeýle sowal. Şu ekranda görýän belgiň nämäni aňladýar? Kör bilen lal. Mıqa. Yo. Zarlı. Ine şeýler bilen Selvi Tuwaklyjowaň Lan bilen. pikirine göre körlerim Lan bilen. Kerim. Lan bilen, kerim. Oy kirpiği bulaşıyor. şoň üçin ýolunda şeýdip barýar, türüçin görseňiz, Selvi Tuwaklyjowaň pikirine şeýdip barýarlar. Gözü yumup badi gördüm. Yo. Hem Şu ağzı belgin, hem şu belgin nerede görýän? Nerede goýulýar? Ova, tamam mı ne mi? Maşinada Dursana. Nerede var? Maşinin iyidinle mi? Avtolog Küçücek maşinler var ya. Näme üçin goýulýar şol? Signalat ber oturma bindir. İşte. Yumuşasın. Näme signal bermedin? Elin qağına oturma ben gör. Görün. Yok, o. O näme duyuş organları ýokmady bolýar? Yo, o zat. Käbir gözünü beýin sölen görýär. Şonu ýadım. Bol. Ana çoğal. Kermi? Ha o. Helal bak. Yok, ikiden. Ker bilen la. Selvi Tuwaklyjowa şeýlerik bilen hem Farahat Birjaewiň hem de gepleşik ýargy edýän Akepler Video Studio'dan işgärleriniň kömegi bilen bir soraw bilmek başardy. Hakykatdan şu belgi koyulan avtolog sürücüsi buloga agyrdy diýmek aňladýar. Kerdi gönü. Beýdi oturmalar, buloga agyrdy diýmek. Başla. Owa. Farahat Birjaew begenme sen üçin şeýle sowal. Sen hem avtolog dolanýarýan, indi şu belgi nämäni aňladýar? Hedil sorak abi. Şeýlemi? Edil sorak bolsa aýdyn. Edil sorak bolsa men goýjokmy şonu? Bu diýän onu. Hedillerlik.
50, ограничение 50. O. Nämen agrançeneti? Nämen çeklendirmez ol? Ul maşinlaryň ka. Dolayt da. Ограничение 50 nemede? Näme 50'den yukarı sürmek bolanak. 50'den de kortulmak bolanak, doğrumu? Anyk jogabym şomy? Şuğa teyip yalnızdır ya da haza duray bir korkulmaydı da. Başka näme boldun? Yo, Başka näme boldum şol? palança. Grafina çadık adam olmalı. Yok, Duradır. Yok. Palança tonnalyk maşinler gat sürmek bolanak diýdi ýa. Şowalaymy? 50'den yukarı sürmek bolanak da ulu maşinler olaymadın? Şomy? Anyk jogabym Ben şu şomy? yere telbinin nezir. Şu dura o. Şomy? Yok, kaptan Yo, mene şol diýjek. ulu maşinlen bir ýerinde durýaşy belki doğruda. Şeýlemi? Ha, o. Aha. Tutayda durýarmy? Awa. Ondan Odalar batym, ýolunu görmedim. Beh. Mene var şu Eyni suat seyip bana korkuyan da utularnaydı. Davam et Utulanda doğru näme? doğru ayınlaydı. Doğru. Utulanda näme oýunlar Kimden da. soraýan? Utulmayan. Yo her hilde da 50'den yukarı turmak bolanak misal üçün edip bolýar. Ýöne garalardan sıdıklar amma şonu sürmän şu. Riska vaat etmeli sen şu an. Hiç yer can etmeliler. Hava diýmeli, şonu Hayır, ýaly, şunu olaydı. ýalyýmeli. Näme? Men fikrimçe. Ay ne Kömek buldu? alacak değil mi? Ha? Kömek alacak değil mi? Yok yok. Men fikrimçe näme? Повышение скорости diýär. Ya da ul maşinni. Näme erek şol ala dedi. Komment. Ulu maşini näme? Ulu yük avtoluklarına Hawa. Ha, iyi. şunçadan Gat sürmek yukarı bolanak. gitmek bolanak ha? Mene şonu ýalymy gadip bilýän. Söyleme. Hawa. Şeyler bilen hormatly polisiýanyň ýol godaçylyk gulunyň işgärleri indikedek Parahat Pürjaýew avtologda barýandan görseňiz hökman saklan hemde oň sürüjülük şahadatnamasyny barlan Parahat Pürjaýew ýol hereketiniň düzgünlerini, kadrlaryny bilýän bilenok barlap bilersiňiz. Sen jogabyň ýalňyş. Beligi 50 sagatda 50 kilometrden pes sürmek bolanak diýmegi aňladýar. 50 sagatda. Beyik sürmek bolanak, pes sürmek bolýar. Yok, pes sürmek bolanak. Hawa, beyik sürmeldin ha. 50'den ýokary sürmeli. Ýöne 50'den ýokary diýilende de. Şol indi Eger näçe? ilatly nokotlaryň deňiline 60'dan ýokary geçmeliler. Hawa. Eger ýanky neme bolmasa, avtomagistral bolmasa 90'dan geçmeliler. Indi Ýöne 50'den aşağı sürmek bolanak. şu bir zatyn bilesim Hawa. gelýär. Ýolda durýan 60'dan geçmek bolanak, neme zaklary bar? Olar gyzyl. Ha, Olar olur. gökdärler. Nerede Renk duruyor? Şu ütüyor. gök 50. Ha, diňe renk ütköýär. Renk ütköýär. elli, Renk renk ütköýär. Beýle ki plançadan geçmek bolanak diýen belgiler ol ýanky gyzylçylyk bilen, taşy gyzylçylyk bilen. Aýyny hemen gördüm. Bir de Derdik gökçylyk. 50'den duraýar. Endi eger edi şuňa ýaly gökçylyk bilen 50 bolsa, emma 4 burç bolsa, onu eýe maslahat berilýän tiýlik diýip diýär. Emma edi şuňa ýaly gök bolsa, hemem gönçylyk, şeýle tegerekçilik bolsa, onu näme aňlady? Onu 50'den aşağı sürmek bolanak diýmegi aňlady. Diňe 50'den duraýar, nereden şunu ýaznak gördüm. Yo, nerede Elden bize yok bağımı ne bular ýaly? Bizde yok bolanyny ol sen bilmeli dälini aňlatmaýar. Ha bizde yok gerek. Bizde bar bolmagy mümkin. Mene görem okşun ýalysna. Sen görüň okmy? Sen onu her ki İsmail'i gördün mü? Görmi? Oo. O da gördü görmeyen duruşu diye oturuyor. Inni 5-nji tapyrda size nakyllar hödürleýäs. Hema türkmen dilinden gadymdan gelýän nakyllarny atalar sözlerini bilşiňiz barlaýas. Hemde ingliz dilini bilşiňiz barlaýas. Heri haýdyňyzda aýletdiňizde jemi 3 tane nakıl berilýär. Telwi towakkulyjy ünslerin. Şu suratlara seredip haýdy nakıl ya atalar sözü emele gelmeli. Birinji söz näme inglizçe? Özüň süýtbül dostun gaýmakmy? Hawan dostam jodaýdy. Ay şu Süýt akka bam näme? gaýmak bamy? Ay köşüň süýdüm. Şeyler bilen telwi towakkulyjy sen bilmegi başarmadyň. Ýanyk jogam diýemmi? Ya ne bileyim ben. Self demek öz demek, Evet, doğru mu? hawa. Enne aňarda IP dur ha. Hawa. Onun ýaýyň içinde de P deňdir B diýip ýazar. Näme diýmek aňlady ýa? Self by yourself bolup biler. Self by yourself köşü näme men düşünmedim. Köşi, ö harfçylyktır, üstüne i goýulypdyr. Kişi bolýarmy? Ha, kişi bolýar.
Ha. Yani şu IP'ni düşündün mü? Bay. IP. P'nin yerine B deyip ulanmalı ya. Kişi bay. Bay varmış o tayda. Bay da. Han bay? IP. Bay. IP. P'ni B diye okumalı ya. IV. IV. Yani self, öz, Öz. IV. öz IV. Neyme dur o tayda surat? Arka. Arka. Öz IV. Arka. Aha. Onu kişi, IV. IV, In front of. in front of demek neyme? Övünü mü ne? In front of. In front In of. front of. Övünün daşarı mı? In front of. In front of demek neyme? In front of. Kişi IV daşındı mı ka? Kişi IV daşından mı? Self. By. Öv IV. Ödem şu Kemal internet ulgamını kişiye attak yan iyileşmede değişti şunu akıl. Öngünü mü? Yo, ha? Öngünü. Öz ayvi arkasında kişi ayvi önünü. Hava. Gıybet ediyen Hava, bir şey hava, değil. hava, hava. Öz ayvi arkasında kişi Hava. ayvi önünü diyeyim. Hava. Gerekirler. Parahat Burcaev senin için şeyden akıl. Ne başlayaz? Birinci söz ne mi? Dilip okul ya. Parahat Burcaev. Men İngilizce ben Petraktım son şey. Sen Petraktın mı? West. Guest mi? Böyle. Guest. Guest. Sözünü Parahat Burcaev Guest diye okuyor. İkinci söz ne mi? Oğudun. In front of. In front of ne mi diyeyim öken yani? Selu toqulu cevap verilen akıllı gördüm. Önünde. Oo. İnni. Guest'in ne mi diyeyim bilemem, doğru mu? Yok. Önü ikinci söz in front of ol önünneken. Üçüncü surat var ne mi surat görüyor? Nahar. Ne mi nakar? Aş. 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 Onun dördüncü söz ne mi? Dördüncü söz ne mi diyor oluyor? No. Put soramadı. Ha? Pat mı? Pat. Pat. Put diyen sözü Parahat Burcaev pat diyor okuyor. Ne diyor? Put. Böyle putun ne mi dediğini bilemem, doğru mu? Ayo. But. Yani aşağı setirdi. Birinci surat var. Ne mi surat? Elinde. Ne açıl? İkel. İkel. Yani onun son söz geliyor. Ne mi diyor okuyor on? Free. Free. Free demek ne mi? Almak. Almak mı free? Free demek almak eken. Ay almak mı? Ne mi? Oo. Sonuçta. Şimdi ne mi nakıl gözüne gelmelisin? İkinci söz bildim, önünne deydin, doğru mu? Aş deydin, önünne aş, hemen ikel. Nakılı içeri gelen yok mu? Aş dedi. Bağımız ona kıldı. Oo. Önünne aş, iki el. Hayti nakıllı böyle ya. Ne? Hazır. Gestin nemeden bilen o. Yok. Sana da bir mi? Ay bak şöyle karıştırma. Oo, İngilizceden bilyenler. Aha. Put neme, free Men neme. inte paska ama. Sen var ha, kömün var. İngilizce narman öyle oğlanım. Süleyman Uşakov. Süleyman Uşakov o. Bizim 5. tanımada katlaştı. Adat dönmeden katken kömür etti. Esbiter. Süleyman men şu an neme mergen hangi peşin ne hazagan ha? Sana şeyle sonra. Gust dedim mi? Guest tip yadılya, guest tip okulya ne mi? Guest tip yadılya, guest tip okulya ne mi diyorlar İngiliz? Guest tip okulya? Guest tip yadılya, G-U-S-T. Guest. Ha, mihman. Mihman in front of. Ha? Mihman. Onu bildim, mihman. Mihman önünde. Put. P-U-T. Ne mi diyor okulya? Ne mi aydılya? Tut olanı tut oluyor, kap oluyor. Tut, onun free. F-R-E-E. Free, önüme boşluk, azatlık. Boş. Put demek ne mi dedin Süleyman? Tutmak, kapmak. Söyleme. Mihman.
mihmanı näme? Mihmana tanrılı mı kan näme kan? Mihman, onun in front of öngünne, onun astur, onun puttur, ikellur, fridur, yine puttur. Astur? Ja, det är ett ass. Vermicelli. Vermicelli. Är det ne? Anako. Yani ismedik asalar dedim drogonlar. Ja, o benim şu an bilmem. Guess in front of Han bolya. Anakom. Bir layder da. Azağım olsun o der. Ya näme? Ya mihman aşkıdan ka. Ma. Selam ka. İkel näme onu, ikel. Kelem boş, ikel boş. Turatı. Ay ondan Hafa buna. Ja. Ne pere votlara näme sözü. Oh, guest näme? Guest. Mihman. In front of öngünne. Ömünne. Aş. Aş. Oy. Ha aşkıdan oy. Yok, nihmanın aş koy. İkelini Kelim ulan oy. yok, nihmanın aş koy, ikelini boş koy. Tamam. Tamam, esmitter. İkelini boş Mihmanın koy. öngünne aş koy, ikelini Bana boş sağ ol. koy diye anladı ya. Tamam. Berekallah. Teri tu okuyucuva yine de ünslerim. Hayta atalar dedi. Birinci näme görýän? Näçelik şol? Mung. Mung. İkinci surutda kim? Osso. Osso. Näme usso? Umuman ussolara, guruluşçulara näme diýilýär? Daýhan nälle? İşgar. İşkan. İşgärliğine, no işler bilen kime diýilýär? İşenger. İşçi. İşçi. Mung işçi Bir. Kelle. bir mol. Telefonun. Näme diýmek şol? Yani okan şonu? One. One mi? Ha? One. Olam kelle däle başdy oku. Mung işçi. İşçiden soň çykyş düşüminiň goşulmadyň goş. Mung işçi de bir baş. Çykyş düşüminiň goşulmadyň goş. İşçi sözüne. Näme bolýar? Çykyş düşüminiň goşulmady näme goşulma? Mung işçi bir baş. Balyk o baş. Düşümler bilmeýän. Çıkış düşüm. Çykyş düşüminiň goşulmadyň goş ýa işçi. Mung işçi. Çykyş düşüminiň goşulmady. Mung işçiden. Mung işçiden Bir. bir baş Çi. çy. Mung işçiden bir Bir başçy başçı. diýmek anlady ýa. Mung işçiden bir başçı ne hil? Kalar näme Näme diýmek? diýmek anlady ýa? Mung işçiden bir başçı. Bir normal başyň bolan o mung Yol işçiden mi başçy. ka? O yol başçy bolan Ha, näme? İş düşündüm, sağlaş ha, gibi diýär düşündüm, diýmek. düşündüm. Mung işçiden peýda ýok. Düşündüm, Yol başçy düşündüm, bolmady düşündüm, diýmek düşündüm. anlady. Şüphe. Elni parahat görjäk üslerim. Birinji söz näme? İnglis sözü. Yine mi İngiliz gel? Oh. Bolya ikinci suratda näme bar? Daş. Daş, Baş. baş. O näme? Ot. Ot. Vulkan ka. Ot. Ot mu şol? Yok. Näme dipdur? Vulkan. Yar, Joş ya. Yarpdur. Yar. Yarmak sözü. Yarar diýmek. Inni daş, baş, yarar. Diňe şol söz bilen meni. Şu bir şu söz bildim. Diňe şol söz bilen öyle diýär. Daş, baş, yarar. Akıllı baş. Akıllı daş. Akıllı baş. Ha şol söz okan Tiny hani? little. Ha sen bilýän idin ha? Tiny little. Näme little? Tiny. Tiny. mi? Tiny little. Hakykatdan hem seni tuwaklyjy dogry okudyň. Näme üstünde bilýän öýretdim ben. Ay, Tiny näme little. söýledin? Tiny little näme? Tiny little. Little näme? Küçük. Kiçi. Tiny little? Tiny. Tiny pak vurdu diýip. Tiny little. Tiny little. Little? Tiny little. Küçü mü? Yo. Küçü da. Little kiçi. Küçük. Tiny little. Tiny. Katı küçük. Ana. Artık küçü o. Cık cık. Boşunmadı. Katı küçük daş. Yok, cık cık boşunmadı. Katı küçük. Katıyın ayırdın mı? Küçücük daş. Küçücük daş baş yarar değil mi? Baş Anladın? yarar. Vallahi küçücük daş baş yarar.
Düş. Berekallah. Hanımla yine geçiriyoruz. Ana. Katı koyu nakıl düştü. Hava. Teli toqriji var. Birinci suratda näme görýän? Uçur. Uçur görýän. Uçurun nämetini ünlü vermeli? Şo ovadyna, qasymyna. Qasymyna. Qasym näme eken? İl 76. İyi Kazım. dedin alyan sonra. İyi dedin gözi. alyan. İyi. Yo, O näme? Eýe mi? Ova göz. Ele Yok, mehman yok, adamlar karahat. yok. Yok. Ya. Ay diýen sözi. Yok. Eýe diýip Yok. İyi. Bolya değil, Türkmençe bolya. diyem Türkmençe o da yedäle ol, ýok orta, ýok orta. Yok, Türkmençe İyi bir nakıl göz tapsak teredi mi? bolyan zuwa. Ha? İl göz teredi mi? İl gözi teredi diýmek nakly. O. İl gözi teredi diýen. Son yani il iyesi näme İl zat diýen gözi nakıl var mı teredi. kadık Bak, bolyan. Anana Paragat Birjaev. Nani? Hanan birinci söz näme? Paragat Birjaev. O kap berim bir hedilet gülelim. Yok. Yok. With hot. With Howard. Without. With Howard. Without diýen sözi. Selben Paragatdan without diýip okaýarlar. Mene para Ava. padjaşka. İkinci. Friend. Friend. Çözün. Friend näme? Dost. Ay şona öýärler. Dost. Without neme? Ne meraklarını bilýän. Ha. Without neme? Son baş, ondan yine without, ondan aşağıda surat. Aşyň soňy häzir durany. O sonra aş Şu bir söýdi bilýän miydin? Näme? Bez. without. Bez. Bez Fız. bolsa. Sızsız. Siz. Ha, onu. Dostsuz Aha. baş. Dostu. Dostsuz baş. Dostsuz aş bolýar. Berekallah. Berekallah. Dostsuz başım, dostsuz aşım diýmek anlady ýa. Tamam değil mi? Ele şeylerik bilenem, mehman adamlar ýyllarlaryň zehir bäsesi gatly gepleşenmeden 10 sany tamam boldy. Hatap boýunça da Paragat Birjaev öňde bar ýa. 10 sanymyň giňişdi, bizim meşhur adamçymyz Paragat Birjaev. Purtotdan peýdalan meşhur adamçylarymyz, hormatly mehmanlar, Selvi Tuwaklyjywa Paragat Birjaev edi. Dörejülük äleminde ulussunluklar arzu edýäs, bagtyýarlyk döwrüne elbide ama toýlar bolsun, şol toýda baralarda da ajaýyp aýdymlanmaly ýaňlanyp dursun. Mehman adamlar ýyllarlaryň zehin bäsesi gatly gepleşenmeden 10 sany Garrykuliýew köçetiniň uğruna ýerleşýän hil gurulşyk ýadgyly binada, ýagny Berg Pub'da hemde Club'da ýadgy edildi. Bir gepleşigimiz bolsa, meşhur A-Kepler video studiýasy ýadga geçirdi. Gepleş hakynda teklipleňizi meniň YouTube kanalyma hemde Instagram sahypama ýazyp ýollap bilersiňiz. Ýene keýsanlamada görüşýänçek, hoşda bolun. Ýurdumyz abadan bolsun, ýerimiz parahat bolsun, öýe joklaryňyza arskal bereket arzu edýär. Janyňyz sag bolsun.